Agyk bazarlamada azyk önümleriniň bolçularyň döredilmegine ýurdumyň Liverpool aýatynyň telekeşerem Pehmin Paýgasy umary magtumuly pragylyna öňjeli zähmeti bilen munasyp goşantlaryny goşýarlar. Sebtiň işur telekeşeri ilatyň ösen isleglerini nazara almak bilen azyk önümleriniň täze görnüşlerini önümçüligini ýola goýýarlar. Bu nowry vilayatyň Saýid etrawynyň awçy geňişligindäki senagatçylar we telekeşiler birleşmesiniň hemde partiýasynyň azasy her gün harit nişanly hususy önümçilikde taýýarlanýan önümlerem ýokary hil derejesinde ilat tarapynda uly islegden pedalanýar. Esasan ama bu ýerde her gün harit nişanly süýt we süýt önümleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýulan. Önümçilikde her gije gündüzde sowar süýdüniň 2,5 tonasy gaýtadan işlenip, süýt we süýt önümleriniň dürli görnüşleri halkymyza getirilýär. Önüm öndürmek üçin gerek bolan çygymaly telekeçiniň özüne bar bolan iri şahly mallarynyň şeride şahsy hojalyklardan satyn alýan sygyr süýdüniň hasabyny üpçünedilýär. Şeýleheme bu ýerde buğdaýy uny goşulyp dizime baýlaşdyrylan gowurlyň yer almasynyň 5 görnüşi, dürli tagamly çörek börejikleriniň 6 görnüşi taýýarlanýar. Kemil enjamlary bu islegli önümleme günne 36 000 gabyny taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Hususy ulgamyň wekilleri ýurdumyň hemişelik bir tarapynyň 29 ýylyna halkara bir taraply günne zähmet üstünlikleri bilen sowgatly barmagy maksat edilýär. Liverpool telekeşeri eşerti zamanamyzda hususiýetler üçin dürdülýän giň mümkinçilikleri ýetiderli döwlet gollugları üçin arkadaşly gahrman serdarmyda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyda hoşallyk sözlerini beýan edýär.